Halkara internet olimpiadasyna türkmen talipler bilen birlikde dünýäniň 26 döwletinden, hususanam Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan, Kanadadan, Beýik Britaniýadan, Germaniýadan, Italiýadan, Ispaniýadan, Polşadan, Awstriýadan, Wengriýadan, Bolgariýadan, Ruminiýadan, Kiprdan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Hindistandan, Eýran Islam Respublikasyndan, Türkiýeden, Hytaý Halk Respublikasyndan, Günorta Koreýadan, Malaziýadan, Russiýa Federasiýasyndan we garaşly döwletleriň arkalaşyna ýerýän beýleki ýurtlardan 96 sany ýokary okuw mekdepleriň şol sany Lukmançylyk Universiteti bilen özara alalaşyklar, ähtnamalar esasyna iş alyp barýan daşary ýurtlaryň awraýly ilim bilim ojaklarynyň 550 goly talipler gatnaşdy. Lukmançylyk Universitetine geçirilen 2-nji halkara internet olimpiadasyny dünýä standartlaryna laýyklykda ýurdumyzyň ilim bilim idaralarynyň wekilleri bilen birlikde Lukmançylyk Universiteti bilen özara alalaşyklar, ähtnamalar esasyna iş alyp barýan Russiýa Federasiýasynyň Astrahan Döwlet Lukmançylyk Universitetinden emiller toparyň düzümine wekilçilik etdiler. Olimpiadanyň jemleri boýunça emiller topar tarapyndan ýeňijiler kesgitlenli we üstünlükli çykyş edip ýeňiji diýilip yglan edilen talipler altyn, kümüş, brünç medallary hemde degişlikde 1-nji, 2-nji we 3-nji derejeli diplomlar bilen sylalandy. Dert päsişiginiň netijesi boýunça halkara talaplaryna laýyklykda 79 talip ýeňiji diýilip yglan edildi. Olardan 18-i 1-nji orny, 27-si 2-nji orny, 34 sanyny 3-nji orny eýlediler. Hemde degişlikde altın, kümüş, brünç medallara münasip bollar. Şolaryň 40-syny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri eýlediler. Biologiýa boýunça 2-nji halkara internet olimpiadasyna gatnaşyjylar ýaş nesilleriň ilimli, bilimli bolup ýetişmekleri, dünýä derejesinde zihin başarnyklaryny açyp görkezmekleri ugruna dördülýän giň mümkinçilikler üçin arkadagy gahrman ferdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler.